Ýollaryň Türkmenistan umumunda bozuk bolmagy her geçen gün bilen halkda bir oýanyş döredýär. Bu gedek Türkmengala Bayramaly arasynda düşürilen videoda hem bu ýollaryň soň derece bozukdugy görülýär. Vilayatyň şäherara ýollaryň iň ulusuy bolmagyna seretmezden köp ýyllardan bäri ýoluň hiç ýyly bejergi görmändigi aýdylýar. Muňa goşmaça halkyň hem ýygyderli ýol baradaky edýän ardy şikaýatlaryna garamazdan entegem ýollaryň oňurulmaýandygy adamlarda negativ täsir galdyrýar. Çukurlar bilen dolu ýollarda ulaw minmegiň çykdysy günümüziň ekonomik şertlerini hem üstüne goşsak juda agyr gelýär diýip Türkmengala we töweregindäki sewitleriň ýaşaýjylary dile getirýärler. Bu kynçylyklaryň ýanyna polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy hem goşulyp, çukurlaryň agalyk edýän ýollaryny para almak üçin olaryň hem aýratyn kynçylyk döredýändigi ýurdun hemme ýerine mälim.